Aydımçı, showman, şahir, thadınlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Tanış yüzler atly gepleşimiň täze sanly siziň bilen. Biziň bu tanış yüzler atly gepleşimimiň tanış yüzü bolsa, owa teleýylymyň alpbarjysy Derýa Gelenov. Derya, özüň reklam edýärmi? O gelinçem var, boş durmaydı. Boş durmaydı. Sen ne gepleşimde? Hoş gördük Derya. Awa. Çağırmamızı kabul edip geleniňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Sizde minnetdarlyk biler ýar. Şeýdip çağıraňyz üçin, ýatlaryňyz üçin. Awa, siz hemişe de ýatlaýar. Biz sen patpişiň hemde. Sag bolun. Derya, ene tanışylar atly gepleşimde tamaşa eden bolsaňar bilýänsiň. Awa. Çabuk tanıştırayım. Tanışylar atly gepleşimde tanalýan ýüzler gatnaşýar ýaly. We biz 25 tane soraw taýynýar. Oňa da 3 minut wagt berýär. Şoň üçin jogap berdim. Hawa, logik sorawlar. 3 minut wagtyň içinde 25 tane soraw, 20-sine dogry jogap berip ýetişdim. Ben ýeňici bolýam. Ýeňiz bolýar. Sowgat barmy? Sowgat ýeňilseňem, ýeňilmeseňem bar kynmat. Bolýar. Eger jogap berip ýetişmeseň 20 tanyny biz dörejilik taparynda saňa bir şert goýar. Ha, şonu etmeli bolýar. Hawa, siz şo şertimizi kabul edip ýerine ýetirmeli bolýar. 3 minut wagtymyz gitdi. Bolýar, başladyk. Derýa, sen iň ul arzuň näme? Iň uly arzum şu durmuşda öňümde goýan maksadyma ýetmek. Bokurdagy ba ýöne kellesi ýok zat. Bokurdagy ba Ýöne kellesi ýok zat. Bokurdagy ay geçer. Kışta ereýär, tomuzda doňýar. Geç. Öýlerde. Şoňa meňdeşler. Odun. Ýok. Bolýar geçer. Soňda nime wagtymyz galsa dolanýar. Nire teredende şäherlerde öýler görnenok, ýollarda maşinlar görnenok, tokoýlarda bolsa agaçlar görnenok. Nirede? Kartada. Kartada hawa. Sen pikirimçe asmynyň näçe tane ýüregi bar derýär? Asmynyňmy? Asmynyň bir ýüregi ýok, ondan käniken. Aýaklaryna baramy? Ýok, aýaklaryna bara känler ýöne birden köp. 3 ýüregimi? 3 ýüregi bar. Adam öýüň içinde durkan edip kellesiz bolup bilýär. Logik soraw. Adam öýüň içinde durka. Durkan edip kellesiz bolup bilýär. Nädip kellesi bolup bilýär. Bä. Nereden teredende? Aynadan. Aynadan tereden. Derya adyň Derya bolmadyk bolsa haýsy at bolmagyny islärdin? Öz oglum adı Adalhan. Oğlumuzun yaşadığın olsun. Biz bunu näçe ulanlygymyzça gün-günden adalýa, kiçelýä. Pul? Yok, pul kiçelmeýär. Onu ulanýarsa günne erden akşam abed, daşardan öýe gerýär ulanýar. Şonu näçe ulanlygymyzça da kiçelik ýaşar, adalýa gutar ýaşaýdy. Telefonum zary adymy? Yok, kiçelýär, adalýa gutar ýaňkylar. Elimiz bilen. Yok, Derya taun ulanýar, taun ulanlygymyzça kiçelýär, adalýa gutar ýa. Haýsy taýyp Guranyň sen pikirinçe 88 dişi bar. 88 dişi bar. Nem kanon? Pianino. Pianino. Nämek eýle kanon dedim, ýalňyşdyma. Pianino. Bu zat kelläni irden ýitirýär, akşam tapýar. Zat kelläni ýitirýär, akşam tapýar. Irden kelläni ýitirýär, akşam ýene tapýar. Biz ýatamyz. Gaty pikirlendir. Ýok, hiç kyn sorak der. Biz irden näme üstünden turýar? Ýatsaňyz. Ýatsyk, biziň kellämiz irden ýitirýär. Bu zat biziň ýalňyşymyzdy diýär, esasanam okuwçylyk. Esasanam okuwçylyk. Bä. Günnelik. Näme bilen okuwçylar ýalňyşymyzdy diýär üçin? Pozguç. TikTok mu, Instagram mı ýa imo? Men üçin asletine şu döwre ora TikTok ýöne men üçin Instagram. Instagram. Wagtymyz boldy. Iň soňky soramam bereýin Derýa. Şäheriň bir ýerinden başga bir ýerine awtobusly barmaly bolsaň, ugrany tapmaly bolsaň, näme derdiň? Duralga akşam goşunysyndan tapardım. Şoň kömek bilen tapardım. Şoň kömek bilen. Derýa, wagtymyz boldy. Sorawlarymyzy berdik. Ýeňici bolmadyň, ýeňici bolmasaň hem saňa sowgatymyz bar diýdik. Ýene sowgatymyzy gowşurmak hak şertimizi bereli. Biziň şertimiz Derýa şeýlerek sen garnaşlaňdan, ýagny ejeňemi, geliniňemi, ýa bolmasa ikisine de aýlap bilersiň, duýdansyz olar şo garaşylmadyk ýagdaýda sen şolara jaňa öpeýin beýan etmeli şolara. Olar saňa nähili gerekdigini bilýänmi? Duýdansyz ýagdaýda nähili olar duyguýyny başdan geçirýär. Tamaşaçylymyza ýetireli. Güven menen aýla berem. Kim aýlaýar Derýa? Ay, kanäsle gowwarama wa diýjekkä, öz geliniňem, şagalaňam, maşalaňam gowwarýan, hemişe hakyky söýge ejeler münasip. Gittikdämi? Gittik. Hala. Eje.
Kovmaya dayılanat. Kovmayabilirim. İstemeye geldiniz mi? Git bakayım. Ha, böyle. Ecem zahmeten şeyle bir söyleyen. Aha, benim senin. Sen yüreğimden kovuvaran. Benim şeyle. Biz bizden maşgalamızın, ömrümüzün diregi. En yakın dostları, mehribanımız. Sizin şeyle. Şu günler açalım meni kollan, şu alıp baran İslam'da da ilmidam meni yok, meni öňe terenin içinden köp sağ bolsun aýdýan. Ne bunu? Ya gobardan şu yüreğimde var. Ya puldilecek var ya. Gelecek bolam. Ya içinde basıp öldüm saraya da. Kulýarek bir diýip aýtsaň. Kelle var. Ne dengede gidip kelle koma. Var echa gobar ýaly maýda nedim birden şu var. Tätin doýup deredi. Var. Var ya pakka. Ne boldy diýip sorýar. Awal hemişe diýen oý diýen olar ýaly. Ya diýär bakada doýdam. Var şey. Ecem jan sağ bolsun, hemme ejelimizin jan sağ bolsun, güler ýüzler solmasyn dogry dämi? Şertimize kabul etti, ecesine ösüýüsün beýan etdi, köp sağ bol derýär. Gepleşimize gatnaşanyň üçin şertimizi kabul edeniň üçin inne bolsa, gepleşimize ýakynan ýardam berýän. Katmer kafemizin adyna saňa tejrübe sowatymyzy gowşurýan. Tejrübe görüşelim. Köp sağ bol, ýene bir gezek gepleşimize gatnaşanyň üçin hemem sunat älimine saňa ulusmyklar ardy edýärminden beýlen. Köp sağ bolun synar. Size de döröjük taparamada da ödüm da köp minnetdarlygym aýdýan. Şular ýaly tanışylar gepleşigine çağıryp meniň bilen şular töhwetde şol gazakly soraglary bermek bardy bir planlaşdyryp sanada. Aladan Ya şu bundan öň ýazdym saňa da hormatyňyz üçin ýatlaňyz üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýan. Hökümet operator ýigitler ýatdan çykarmalar. Şu hemişe tanış ýüzlerine gepleşiň. Taşon belli geçetim böyle. Biziň ýüzümizi tanış edýän, biziň ýüzümizi halk köpçüligine çykarýan operator ýigitler de şulaň jany sag bolsun esasy. Biz de kameranyň öňünde durup tanalýar. Bular arkasynda durup ýöne bilen ihlasy ikän dogrusyny aýtsak bilinenok, ýöne biz bilýär şolaryň ihlasynyň bir manysyny, miwasini bizden halk köpçüligine ýetirmeler. Operatorlara da gepleşigimizi owa dönmeýän, montaj edýän oglanymyza da köp sağ bolsun aýdýar. Dogry dämi? Ondan. Ýene bir gede köp sağ bolsun aýdyp hemmeňizde tanışylar atdy gepleşigimizi bu gede kitany geçirip gotarýar. Biz köp wagt hoşlaşamyzda Türkmen portal TV hemişe online innik tanymyzda görüşýänçä hoş sağ bolun. Hemmeňizde ciao ciao. Ciao bella, ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire.